Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň arasynda COVID-19 keseli köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu keseliň Aşgabatyň birnäçe mektebinde ýüze çykandygyny habar berdiler. Käbir çagalar mektepden hassahanaga gidilýär. Bu aralykda köpler halk bejeriş usullaryna ýüz tutýarlar. Häzirki wagtda çenli iň meşhurlary itýagy we üzärlik. Azatlyň habarçylary mektep okuwçylarynyň arasynda koronavirus keseliniň Aşgabatyň dürli etraplaryndaky birnäçe mektepde ýüze çykandygyny habar berdiler. Bu wakalaryň biri Aşgabatyň 32-nji mektebinde boldy. Bir gyz okuwçynyň sapakda gyzgyny ýokurlandy. Demin gysyp üskürüp başlady. Bu mektep paýtagtyň 30-njy mikroraýonunda ýerleşýär. Soňky birnäçe güniň dowamında şäheriň dürli künjeklerinde ýerleşýän beýleki mekteplerde de koronavirusa mahsus alamatlar ýüze çykyp mektep okuwçylary mektepden hassahanaga gidildi. 11-nji etrapçydaky 42-nji mektepde koronavirus adından 2 okuwçyda ýüze çykaryldy. Olar keselhanada galýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyň habarçylary anonim şertlerinde gürleşen paýtagtyň bilim edaralarynyň wekillerine talgylanyp 2-nji dekabrda habar berdiler. Azatlyk radiosu Aşgabatyň mekteplerinde koronavirus keseliniň ýüze çykarylmagy barada bilim we saglygy saklaýyş edaralarynyň wekillerinden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi. Resmiler şu wagtda şenli Türkmenistanda COVID-19-yň ýekiji hadisasynyň da hatap alınmanlygyny aýdýarlar. Azatlyk bilen anonim görleşen muallimleriň we mektep okuwçylarynyň garandaşlarynyň sözlerine görä COVID-19 alamatlary bolan çagalar derrew hastahana ýerleşdirilýär, synagdan geçirilýär we keselhanada galdyrylýar. Synag netijeleri aýan edilmeýär. Ondan öň 18-nji noýabrda Aşgabatdaky habarçylarymyz 15-nji mektepde koronavirus keseliniň ýüze çykandygyny habar berdi. Şol bir wagtyň özünde de maskalaryň takynmagyna gözegçiligiň güýçlendirilmegi barada habar berilipdi. Polisiýa şol mektebe geçiren reýdinde 5 muallima we 4 mektep okuwçysyna maskany nädogry takynanlygy üçin 52 manat möçberinde jerime saldy. 30-njy noýabrda habarçylar paýtagtyň mektepleriniň ähli muallimlaryna koronavirus üçin synag tapşyrmak buyrugynyň berilendigini aýtdylar. 100 manat möçberindäki test muallimlaryň öz hasabyna geçirilýär. Azatlyň habarçysy bilen anonim gürleşen muallimler synaglaryň ýygyderli esasda geçirilmeginden howatyrlanýarlar. Mundan başga Aşgabatyň mekteplerinde beýleki keseller köpelýär. 42-nji mektepde ýaş okuwçylaryň arasynda bokurdakdaky folikular angina keseli ýüze çykdy. 22 okuwçy we 2 muallim ýokunç keseller hastahanasyna äkirildi. Käbirleri birnäçe günden soň keselhanadan öýlerine goýberildi. Ýurtda koronavirus bilen baglanşykly köp sanly hadisalar häzirki wagtda Türkmenistanyň Balkanda, Şowzalybap we Mary vilayetlerinde de ýüze çykýar. Öňden bäri dürli keselleri bolan garrylar ölýärler. 40 ýaşdan uly ýaşaýjylaryň öz ýaşaýan ýerlerinden başga regionlara çykmagy gadagan edilýär. Seýahat etmäge mejbur bolanlar şol sanda iş üçin başga vilayetlere barýanlar. Ýürite ruhsatnamalar almagy we yerli hastahanalarda ýygyderli synagdan geçmäge mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlaryny we daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärlerini ýetiren charter reýsleriniň ýurda gelmegi dowam etdirilýär. Azatlyň Libapdaky habarçysynyň 1-nji dekabrda aýtmagyna görä 29-njy noýabrdan 30-njy noýabra geçen gije 178 adamyň Türkmenabad şäherine getirilenligi habar berildi. Türkmen howa ýollarynyň Boeing 737 kysymly uçary bilen Münchenden 70 adam we İstanbuldan 108 adam şol reýs bilen gelipdir. Çeşmelere görä Münchenden gelen ýolukçylaryň käbiri odal New Yorkdan Birleşen Arap Emirliklerinden we Günorta Koreýadan başga uçarlar bilen Germaniýa aşypdyr. İstanbuldan bolsa Türk kompaniýalarynyň 10 işgäri we beýlekler Türkmenistanyň raýatlary barpdyr. Türkmenistana şol uçar bilen baranlaryň ählisi karantina ýerleşdirilipdir. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän wagtynda ilat halk bejeriş usullaryna ýüz tutmagyny dowam etdirýär. Olaryň arasynda iň meşhurlary itýagy we üzärlikdir. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatyň Teke we Ors bazarlarynda açaçan satylýan itýagy inçi kesele we COVID-19-a garşy bejerigi hökmünde hödürlenýär. Marda üzärligiň gytçylygy döredi. Şu sebäpden yerli häkimetler üzärligi tütetmegi adaltmagy buyurdular. Olaryň täze tapşyrygyna görä häzirki wagtda döwlet edaralarynda, bilim edaralarynda, sowda okutlarynda günde 2 gedek dälde, hepde de 1 gedek üzärlik tütetmeli edildi. Koronavirusa garşy halk bejeriş usullarynyň wagysçysy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow dünýäde koronavirusyň çalt ýaýramagynyň başynda fevral aýynda COVID-19-a garşy görüşde üzärligi, sadagy we burçly unaşyň peýdalaryny ilkinji gedek öňe süripdi.